Birden bu jüýlük gyýgynanda ýene bir ady ýataýyn diýip bu jüýlügi 10 minut süýşürýärmi? Toý gürleşek bolanlaryna nyk keseňizde oňuş bolup puluň üstüne goýup aýdýarmy? Diýse Ay teşli. Ay ola, neli ýagdaýym bar. Diýse anan ýagmy? Daşary ýurt aýdymçylaryň biri bilen duet aýtmaly bolsaň kimi saýlardyň? Azatbek Nazarbek. Telefonyň klawiaturasyna çalt ýazyp bilýärmi? Ýok. Nahar beşerilýärmi? Ýumurtga beşerilýär. Aha. Men hiç hasan sungatda üstünlük kazanmar diýen pikir kelläňde boldymy? Çal. Boldy. Senin aýdym aýtmaga hiç ýyly başarlygyň ýok diýip şu adam sen muştagyň bolup örenmämi? Ýok. Aha. Eger de mikrofon, kolonka bolmadyk bolsa aýdymçylaryň sany azalardymy? Öz aýdymlaryňy özüň dinleýärmi? Käwa. Suda yüzüp bilýärmi? Gymmat bahada adam ýitirip gördüňmi? Maddi zat, men diýen ýüzük, telefon. Aha. Gızgın çaya ağzını şirk gördüňmi? Toyun bardygyny ýatdan çykaran günüň boldymy? Aýdym aýdyp durkan mikrofonyň elinden gaçyryp gördüňmi? Elinjek süzme çörek watyrymy, halaýanmy? Taňa ýamanlyk eden adama mümkinçilik bolanda sen hem ýamanlyk edýärmi? Aha. Öz öýlenen günüňe toy geldimi? Owa geldi. Aýyp, alap geldi gerek. Uçurum günüme toy gitdi. Toyuna bir gitmedi, değil mi? Geçen gedek yaxşı gurrunlar ya. Yaxşı olsun. Bara toyumdan bir gün öň diýe, gyýsarama toy gidip durdy. Men Aşgabatda toýga aýtdym diýe. Ýok, bolu bilen. Bagışlamagy başarýarmy? Bagışla diýme, kyn görýärmi? Ýok. Sen inanjanmy? Inanjam. Özüňdäki kemçilikleri kabul edip bilýärmi we düzeltmäge çalışýarmy? Düzeltmäge çalışýar. Daşka sypatyňdan utanan wagtyň bolduňmy? Ay, o daýym berem, görküdir da. Aha, aýnemy men plan da diýip öýdüň başlaýan, bol gördüň şonu ýaly. Ay ýok. Aha. Şükürler şu. İlkinji toýga ananýarmy? İlkinji toýga ananýarmy? İlkinji toýga ananýarmy? Rimer. Yaman kıyım falan. Hayda asle. Olya. Sen gurrun edilip durka üstünden mark gördüňmi? Näme etdiň şonda? Eşitmän ol, geçikdi näme? Aha. Şowsuz aýdymlar çykarmakdan gorkýanmy ýa-da onu hem tejribe hükmünde kabul edýänmi? Ay, aýdym ýerine düşdi boldy. Özüni halaman ýöne özüne bildirmeýän kärdäşleň barmy? Ýok. Füýjüdatlar halaýanmy? Senne baslaşlyk karakteri barmy? Konkurensiýa? Ýok, düýbinden. Öz häsiýetinde üýt götürmek isleýän zatlaň barmy? Näme ol? Çyndanam. Düşündüm. Toy eýesi bilen, seret. Toyun eýesi bilen sözüň agaşyk gördümi? Ýok. Düýbinden. Öz toyuňda utanjanlyk, alzyramaklyk ýaly duýgular sende boldymy? Ýok, bana oldu näme? Näçe ýylyň toýçysy? Ay, selam bolam. Düşündüm. Tanymal bagşy bolaryn diýen pikiriň badymy ýaşawasyň. Arzu edýärdim. Garaşmagy başarýarmy? Garaşyp bilen, sabrsyz. Ähli soraglara dogry aýdyp jogap berdiňmi? Jemlälimi? Jemleýärdim. Tebigy usullar bilen özüňizi bejerip gördüňizmi? Narpal, plan. Sonuňda taşlamak hakda pikirlendiňmi? Ýok. Jedelle utulanyňy bilseň boyun alman gördüňmi? Ýok, ýok. Iň ýakyn joraň bilen söýüşiňde ilk özüňizi ýaraşýaňyzmy? Yaraşamak. Çyndanam. Çyndanam. Aha. Instagram sahypaňyzda özüňiz ýöredýäňizmi? Dogry maýdanyň bu. Özüm ýöretdim. Çyndanam. Näetdi? Sonra Nurim özü berdi. Wagty ýetýärmi? Öz nahar beşersiňizi halaýaňyzmy? Halaýam. Eger amanul bolmadyk bolsaňyz, amanul bilen jogara bolardyňyzmy? Bolmadym. Näçe? Häsiýetim gowdamy. Bolýa. Size amanulun häsiýeti ýaraýarmy ýa-da amangulun? Amanulun häsiýeti. Çyndanam. Bolýa. Amangul beter nädik? Beter nädik. Toýa giýjäk alyp bark gördüňizmi? Hawwa. Marketden iriňiş alaňyzda dady balýaňyzmy? Ýok. Gelin alaňyzda galyň sany we uzyn sany aýdylanyny köp gördüňizmi? Ýok. Düýbinden. Bolýa. Durmuşyňda ýene şol günüm gaýtalansa diýen günleň ötkenmi? Aýdymda rap janry size ýaraýarmy? Ýok. Ekranny özüňizi görmek size ýaraýarmy? Kemçiligim ödlýär. Aha, siz gönümli adammy? Hawwa. Häsiýetiňizde üýt götmek isleýän zatlaňyz kenmi? Kän üýt götüp bilemok pähliwança. Üýt götmän şu bolşyňyz gowa. Köni tanışyňyz ýanyňyza geleni, onu tanaman, oňoýsuz ýagdaýa düşüp gördüňizmi? Ýok. Eger
Değişme taknalarını özüňiz diýýäňizmi? Hawa. Özüňizde gaterbet kem maha garan wagtyňyz barmy? Hawa. Özgöleriň siz hakynda pikiri size gyzyklymy? Gyzykly. Galstuk taňyp bilýäňizmi? Yok. Köp gurulayan, gatyk köp gurulayan joraňyz barmy? Ba. Aýdym ýa-da teatr. Teatr. Durmuşyňyzdaky bir waka sebäpli erbet gynanyp soňundan sahnada gülküli janrda çykyş etmeli bolmaňyzmy? Hawa. Şona näme etdiňiz? Çıkış etdim. Etdiňiz. Özüňize berilen sowgady başga birine sowgat berdiňizmi? Beretim geler okta pelwaçan. Öyle göre berdiňiz. Hawa. Häsiýetini halamayan adamyňyz bilen işleşmeli bolmaňyzmy? Hawa işleşip ýörjü wagtym. Şu adam mı? Ba. Bolýa. Üç watyr. Nur bu kadip görme. Üç watyr kaňa zoralaňyz bilen mysal üçin halamayan adamyňyzyň gurrun edilenine oň agyny ökünýäňizmi? Yok. Eger. Aýdymçylaryň içinde her toýda gaharyňyz getirýäni barmy? Kän gaharym getirýän pelwan. Bolýa. Gymmat baha satyn alyp soň ulanmadyk zaryňyz barmy? Yok. Öýkäňizi uzak saklaýaňyzmy? Öýkölük men hawa. Öl beren sözüňizde kim işe durup bilýäňizmi? Durýan. Liftde galyp gördüňizmi? Gorkýan galmakdan. Biriniň ideýasyny alyp bolanyňyzmy? Yok. Kimmi soraga dogry ýygyp jogap berdiňizmi? Owa. Berekella. Taýarmy? Gitdik. Öz daş keşfiňde sen radymy? Hawa. Günnölüňdäki bahany düýdük gördüňmi? Hawa. Nana? İkili başlygam ya üçlü başlygam. Ejem görmesin diýip düzeltdim. Gel nazı maşyny daşlak gördüňmi? Ýok. Sağa watyň ýanynda durup aýdym aýtmak isleýän aýdym şiň şu wagt sen bilen durup aýdym aýtmak isleýän barmy? Bilemem. Telefonuňy elinde saklap telefonuňy gözläp gördüňmi? Hawa. Kompýuter işleňi özüň edýänmi? Ýok. Yekelikde oturup aglap gördüňmi? Hawa. Dostuň bilen söýüşende ilki sen ýaraşýanmy? Ýok. Teatra barıp spektakl gördüňmi? Ýok. Sen marada edilen erbet gurrunlar sende täsir galdyrýarmy? Ýok. Kafeye baranda zakat eden naharyň zaýa bolmasyn diýip doýsaňam hemmesini ýeňmi? Ýok. Liftde galyp gördüňmi? Ýok. Telefonuňda gyýdyň adyny oglan aty bilen belläp gördüňmi? Hawa. Şununmy? Hawa. Şu adammy? Ýok. Ona bolýa. Ata gennizem görýändir bu ýetmezigi. Kritikadan gorkýanmy? Ýok. Kiçi wagty ejeňe aýtmagyny diýip jigiňe ýalbarýardyňmy? Hawa. Şundanam? Hawa. Yaranamy? Hawa. Falan aýtmagyn, ýa käsede uly çaýnakda uly ejem aýtma gaýrat etdi. Hawa. Aýdýadym yaran. Yaran aýdýatda. Dawud näide? Dawudam şeýle. Öz ýanyňdan men ýyllyz diýip gördüňmi? Ýok. Çörüň diňe gyrasyndan döwýänler gaharyň getirýärmi? Ýok. Tapaw diýok. Ýa-ni käbir çörüň gyrasyndan döwýär diýen gatyarny alýarlar. Ýok. Özüň hakda bolmadyk wakany toslap gurrun berdiňmi? Ýok. Instagramda muştoň bilen ýazyşaňda suradyny gurap diýýäňmi? Ýok. Sağdan alandan kim işe gaharyň getirýäni barmy? Emmesi. Hemmesimi? Nemçi? Ay. Watna. Owy. Giza galyp gelýär. Ýok giza almam ýapdy. Depkin var ýa. Hukman bir kimçilik Bir baraymy Allah. Soň ulanmadyk wadyny satyn aldyňmy? Hawa. Telefonuňda gizlenýän save programmaň barmy? Ýok. Yatmasaňam ýatansyrap gördüňmi? Hawa. Köp gurulayan, gaty köp gurulayan dostuň barmy? Hawa. Kim? Ay barda ken ay. Bolýa, biriniň ideýasyny alyp ulanyňmy? Halipalan. Öz aýdym aýtyşyňdan utanan wagtyň boldymy? Ýok. Guruluşyp oturan adam adyny ýatdan çykaryp gördüňmi? Hawa. Meşhurlugyny ýitirmekden gorkýanmy? Ýok. Bir iş edenden soň wyjdanyň özüňe adar berdimi? Hawa. Ýatanda hor çekýänmi? Ýok. Öz adyny ýazyp Google'a gözläp gördüňmi? Hawa. Bir aýdymça öz ýanyňdan meňdäsiň gelýärmi içiňden? Plana meňdäsiň gelýärmi? Hawa. Seni konkurent hasaplayan aýdymçylar barmy? Bilemem. A sen özüňe konkurent hasaplayan aýdymçyň barmy? Ýok. Hemme soraga dogry aýtdyňmy? Hawa. Anykmy? Anyk. Berekella.